tanış bol. Belki bilmeyen esmedik zatların barıdır. Birbirler kalkin işleyin tanış bol. Oğlanlar oylar salam. Tanış ol magazin programmamızın 6. bölümüne sizi hoş gördük. Bugünkü sanımızda bir kutluğu iyisine oluşturmak bilen başlamakçı. Elbette gayvana, özü berde yok. Japonya'da geçirilen Tokyo 2020 Olimpiya oyunlarına bize gümüş medalı getirip veren iyleşimiz Polina Gurieva, tanış ol toparımızın adından kutluğularımızı kabul edin. İnnik olimpiyadalarda has yukarı derecelere yetmenizi arzu ederiz. İnni olsa adatdaki bolşayalım magazin programmamızın ilkinci sahipası, yani dünya starları bilen bağlanışıklı haberler size getirgen sahipamız başladı. BTS boy bandının en sonki release eden aydımı Permission to Dance, Billboard'da din arkan aytanlığına qaramazdan Butter aydımı interim, yani 8 hepte beri birinciliği hiç kime vermen geliyor. Yöne bu haberimiz BTS barada değil. Bu haberimiz Billboard'daki en goğu saklanıp bilen aydımlardan biri barada. Dua Lipa deyişli bu aydım. 9 ayımının release edilen olmağına qaramazdan 42 hepte beri hot yüzü bir çıktı, bir galdı, yöne bu yüzlükten çıkman geliyor. Bu hepte olsa 3. oruna yetmeyi başardı. Haysaydım bu arada ben belki fikrinize mardır Levitating aydımı. Pop, R&B, Deep House yalı janrlarda aydım çıkarıp gelen Ukraynalı duo grubu vardı bu gedek haberimiz. Artik ve Asti. Yan yakında YouTube'a koyan aydımları Ananiya bilen kıyıska vatta bu neticeler aldılar. Yani şu hepte bu aydım trenddeki aydımlarda 2. orunda durur. İnniki təzəliyimiz yine de Ukraynalı bir artist bilen bağlanışıklı. Yani bu artist hem aydımçı, hem aydım yazıcısı, hem dansçı, hem koreograf. Kim arada görün ettiğimi belki Ukraynalı aydımçıların fanları bilendir, Monatik. Monatik təzə aydımın Jomoni yakınına klibi bilen YouTube aydımına koyuverdi. Kıyıska vatta milyonlap görülme yetip bilen bu klip YouTube'da trenddeki aydımların arasında 4. Bu gedek haberimizde bir proyekt var. Güçlü Rus-Ukrayin rapper, yani hakiki manada da güçlü bodybuilder özü. Jigan, onu biliyorsunuz. Jigan təzə proyektini YouTube'a koydu. Bu projektte Jigan'ın yanına Blago White, Soda Lou, Timothy, Yegor Krid, Goof, The Limba, Ogu Buda ya da OG Buda. Bunların hemmesi bir projekte cemlenni. Koca rap olupdur, kovu projekt olupdur. Häzirlikçe klibi yok. Yöne aydımını YouTube'dan dinlep bilersiniz. Pirata Karibskого Morya. Bu kinonu görmedik ağzazdır şeylem. Bu kinonun Jack Sparrow'u, yani Jack Varabeyi, Johnny Depp, yaşlıktan beri arzu edip gelen aydımsal sferasına taydı. 1960-70 yıllardan beri meşhur gitar virtuozu Jeff Beck'in proyektinde Johnny Depp olur. Bu projekt arada anık maglumat yok, ama önkü eden proyektlerine seyredecek olsak Jeff Beck özü bir album tayinacak oluyor ve bu albumda Johnny Depp hem aydım aydar ya da klibine düşür. Sebebi Savage'ın reklama yüzü Johnny Depp öngüm cover kliplerde oynaptı. Bu arada belki maglumatımız vardır. Gelelim Türk show dünyasına. Türk show dünyasında bu heptenin təzəligi trio aydım. Yani 3 adamın arasında geçen fit. Son kuvalıkların yıldızı en parlayan aydımçılarından yaş kıyıların sevgilisi deyip adıgan Edis ve güçlü rapper, cool rapper Anıl Piyancı ve Ekin Beril üçüsünün yerine getiren aydımı. Kainat adı verilen bu aydım klibi bilen birlikte YouTube'a koyuldu ve hakikaten bu netice alındı. İndiki aydım haberimiz olsa son kuvatların trendleri titrediyen ikilisi Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş ikisinin koyuveren aydımı. Nabız adlı bu aydım kıyıska vatın devamında YouTube'da milyonlar görülüyor. Nabız puls demek bileğine ve bu klibi görüp oturursanız hakikaten pulsunuzu bağlap görün, gidip gelme mümkün. İndiki haberimiz DJ Sivo'nun prodüserlik etmediğine, meşhur Çukur serialinin meşhur rapperi Gazapizm ve old school rapçilerden Ceza
Bu ikisinin yerine getiren ve DJ Sivo tarafından prodüser ve edilen bu aydım klibi bilen birlikte YouTube'a koyuldu ve şu an trendlerdeki aydımların biri. Baskın adlı bu rap kıyska wagtyň dowamında milyonlap görüli ve internet trendlerdeki, YouTube'daki trendlerdeki yerini gorap saklaýar. Inni olsa geleliň öz ýurdumyzyň täzirliklerine. Türkmen şow dünýäsinde nähilek zatlar bolup geçdi, bu barada size maglumat bereyim. 21.07.21'de 21'in ýaryna meşhur aydymçy Durdy Durdyýewiň öýüne bir çymadan hazine düşdi. Ýagny melek geljek peri geldi. Gyzy boldy, baýady. 50 santimetrjik boýjagady, 3100 gramjyk agramy bilen dünýä gözlerini açan pericige Allahyjanyň uzak ýaş, görjeginiň hem diňe gowluk bolmagyny dileýär. Durdy Durdyýewiň sahypasyny geçirmänkä ýakyn wagtda paýlaşan "Pozdum seni ýatdan" atly aydymyna düşüren lyrics videosyny tanadaly. Aydym ýurdumyzyň güýçli klarnet virtuozu we aydymçy Bayram Hojatow tarapyndan compose, arrange, mix, mastering edildi. Sözleri bolsa ýaş şahyr we lyricistlerimiz Kerim Halliýew we men owadoşum Amanyelde Nureliýew tarapyndan ýazylypdyr. Azat Seş täze klibi Süngüm Sanrary 4-nji günden 5-nji güne geçilýän giýje sagat 00:00'da ýetirjekdigini aýdypdy. Ýöne Cover Digital näsadlyklar zirarly klibi fanlaryna ýetirip bilmedik. Seş Instagram hasabynyň story bölümünden izlenýär diýdi. Привет. Cover täzeplere göre bugün klip çykyp ýetişmeýär. Nesip bolsa erti 00'da çykar. Düşünersiňiz diýip umyt etdim. Bu bir näçe mund soň bolsa YouTube ýaýlymyna klibin goýberilendi we äşkar boldy. Bu gezek ýene-de Azat Seş öz Instagram hasabyndan klibi goýberendiklerini habar berdi. Özüne goýulan hormat bilen jogap berýän ýyldızlarymyza hakykatdan hem hormat goýýas. Ýani hormatymyz hasam artdy. Şeýle hormatlaryň bir-iki sany eýelerinden biri Firuza boldy. Instagram hasabynyň story bölüminde şu videosyny paýlaşyp bize merhum dünýä stary Whitney Houston'y ýatladyp ruhuna doga dile getdiren Firuza täze klibini hem çykaranlygyny buýşlady. Inni ýatlama atly aydymyna klip düşürüp ýörendigini öňsede habar beripdik. Öň bir bölejik paýlaşypdy, biz hem onu paýlaşypdyk. Indi bu gezek tutuş video paýlaşyldy we size muny ýetirmek istedik. Firuzan täze klibi bilen hem täze stili bilen hem gyzygyny gutlaýar, ikisem gelişipdir. Üýtgeşik speechi bilen meşhurlanan rapperimiz Soprano Man täze aydymy huligany fanlaryna ýetirdi. Mood video tagamyna düşürilen klibi gyzyklyjalygy bilen özüne çekdi. Studiýasyna giýjäň ýary myhmançylyga gidip siziň bilen gyskajyk söhbetleşdigimizi paýlaşan aydymçy ýigdimiz Habib Music'den täzelik bar. Ýa-da täzeligiň boljaklygy barada bir habar bar. Gyskajyk söhbetleşdigimizi Instagram hasabymyzdan paýlaşan günümiziň ertesi ýaş aydymçy Habib Instagram hasabyna goýan suraty bilen ýakynda Haji Ýazmamedow bilen bir işiň başyna barjakdygy barada bize pikir berdi. Ýagny trenddäki aranjör bilen halipa aydymçy bir ýere gelen orada diýmek biz täze bir aydyma, täze duýaty garaş bermeli diýmek bolýar. Kerim Gurbanalyýew, Döwran Saparow, Bäşim Ilmuradow, Laçyn Mamedowa, Gözel Anna Muhammedowa we Maral Durdyýewa ýaly Türkmen estradasynyň gigant aydymçylary bilen ýyllar boýy işlen Toyjan Niyazi'ni tanayanlardan tanamayanlar köpelen olmagy mümkin. Unudulmaly del talantlary ýatladyp, tanamayanlara tanadyp durmagy özüne maksat edilen tanış bol topary, aydymçy, aranjör we ses injeneri Toyjan Niyazi'ni hem size tanatmaga meýilleşdirdi. Bilýänler 95-nji ýyldan 2000-nji ýyllar aralygynda ýurdumyzda zähmet çeken Toyjan Niyazi bir näçe aydymçylaryň aydymlaryny döretmekde olara gollaw berdi bile işleşdi. Hatda öz çykaran aydymlary duýatlary bilen meşhurdy. Ýakynda bolsa gözeller bilen ady bilen täze klibini YouTube ýaýlymyna goýberdi. Türkmen milli libasları Kopuzdur Dutar bilen bezelen bu klibi tomuş etmeliyiz ve maslahat verýär. Ve geleliň iň soňky täzeligimize.
Kompozitor aydımçılarımızdan Bayram Nowat dün giyeceğin yarı Instagram sahipasında bir video paylaştı. Kompozitor aydımçılarımızdan Bayram Novatov köpden beri Instagram sahipasında hiç ile post koyan oktu. Sonku bir neçe günde birden Bayram Novatov'un sahipasında bir ovadan video paylaşıldı. Canlı ses bilen piyaninanın başında aydılan bu aydım gögnümüze yaradı ve bundan sonra dowamy geler öýdüp pikir etdik. Yöne ertesi gün belli muzikant Mehmet Muhammed Nazarov'un öz Instagram sahipasında paylaşan şu istoriyasına seyredemize düşünüp onu Mehmet'in haýyşly oýunçy oýunlugyna göz ýetirdik. Yöne indiki günlerde Bayram Novatov'dan şeýle canlı videolary paylaşyp durmagyna garaşýar. Tanış ol magazin programmamyzyň 6-njy sanynyň soňuna geldik seýil dostlar. Tanış ol YouTube kanalımıza agza bolmagy, videolarymyza like basmagy we tesirlerde öz pikirleriňizi paylaşmagy unutmaň. Indiki sanlarımıza görüşýänçe hoş sag bolun, özüňize gowruk. Belki bilmeyen esmedik zatların vardır. Bir bilen kalbin işleyin tanış bol.